Salam mehriban dogunlar, edi dinleşler, gadyrdan tomuşaçylar. Yetip gelýän täze ýylyňyz gutly, düşümli we ýeňişli bolsun. Inha Sähel Salymdan 2021-nji ýyly uğradyp 2022-nji ýyly garşalar. 2021-nji ýylyň iň soňky güni bolan 31-nji ýanwarda biz bilşiňiz ýaly Türkmenistanyň ilatynyň aňlaby köpçüligi taşary ýurtlarda bolan soň, taşary ýurtlardaky illeşlerimiz üçin bir ýürüýtü, täze ýyl bayramçylygy gepleşigini göni aýlym görnüşine taýýarlap hödürlemegi makul bildik. Şoň üçin taşary ýurtlardaky illeşlerimiziň zähmet migrantlarynyň iň köp beri Türkiýe bolan soň, Türkiýedäki köpçüligi göz tutup biz Türkiýe wagty bilen sagat 10-ny, ýagny 22-de Dünýä Türkmenleriniň Demokratiýa platformasynyň şeýlede hak bileleşiginiň Türkmenim kanalyndan göni aýlym görnüşine täze ýyl gepleşigini siziň dikkatyňyza hödürlemegi makul bildik. Şuň gysgaçyk şol göni aýlymyň nähil görnüşde geçiriljegini size habar vermek üçin bildirşedýän. Şeýlede gysgaça şu hoşlaşyp duran 2021-nji ýylymyzyň umuman Türkmeniň durmuşyna nähil bir ýyl bolan barada öz pikirimi siziň bilen paýlaşmak isleýän. İlki bilen 2021-nji ýyl Türkmenler üçin nähil ýyl boldy. Gaýnansak da 2021-nji ýyl Türkmenistanlylar üçin, ýurdun içindäki Türkmenistanlylar üçin gaty elgenç bir ýyl boldy. Azyk haryatlarynyň has aýlgaç derejede gytçylyk çekilýän ýyly boldy. Oňdaşyndan ýokunç keselilen gaty köp adamyň gyrgynçylyga duçar bolan ýyly boldy 2021-nji ýyl. Ýurdun içinde Türkmenistanyň ykdysadyety has beter boljak ýetjek derejesine ýetip çaljady weýran boldy. Türkmenistan hemişeki ýaly diktatorlyk rejimi tarapyndan talandy. Insan haklary, söz azatlygy barada gurrun edip oturmaga geregem ýok. Häle aýtdyk, Türkmenistanyň ilatynyň agramly bölegi, esasy köpçüligi taşary ýurtlarda diýip. Bu esasy köpçülik, bu işe, herekete, guramaçylyga bir maksat belläp şol maksada ýetmäge ukyply Türkmenistanlylar näme etdi? Bu Türkmenistanlylar üçin 2021-nji ýyl nähil bir ýyl boldy. Gaýnansak da bütün dünýä köpçüliginiň garaşany ýaly bar hakyky oppozisiýa, diktatorlyk rejimine garşy bar hakyky bir syýasy jemgyýetçilik hereketi döräp bilmedi. Ýöne hakyky oppozisiýa, diktatorlara garşy hakyky bir görüşüň, guramaçylykly hereketiň, halk hereketiniň döremek üçin örän möhüm wakalar bolup geçdi. Şolar geljekde hiç ýyly ýalňyşmajak, dudaklara düşmejek, özüni aldatmajak bir Türkmen oppozisiýasynyň döremegine gaty itergi berdi, tejribe berdi. Bu bolup geçen wakalar bilen baglanşykly siz diňe bir biziň kanalymyzdaky videolarda däl, türlü kanallardaky videolarda şeýlede halkara guramalaryň raportlaryna, habarnamalaryna olar bilen tanyşyp ony öwrenip bilersiňiz. Şoň üçin
bu jikmejik bazatlara girip oturajakken inha 2021-nji ýyl şolar ýalaky ýyl boldy. Türkmenistanyň daşyndaky we içindäki biziň illeşlerimiz üçin. Inni şu 2021-nji ýylda baştan geçirilen gynançly, azyly, süýjüli, turşuly, herkili ýagdaýlary 2021-nji ýyl bilen bilelikde şadyanlykda uğratmak üçin biz 31-nji ýanwarda Türkiýe wagty bilen saat 22 agşam saat 10-da Türkmenim telekanalyna Güni aýlym görünüşine bayramçylyk gepleşigini illeşlerimize hödürler. Bu bayramçylyk gepleşiginiň formaty aýdymdaly görünüşinde bolar. Dürli aýdymlary, faallary, öňden bildirilen islegleri nazarda tutup biz taýýarladyk. Şolary söhbetdeşikliň, gutluglyň arasynda biz siziň dikkatiňize ýetirer, aýdymdaly gepleşik bolar. Güni aýlymyň çelgisini, ýagny sepini, nähili şoňa gatnaşyp girip bolýanyny görkezýän çelgi, sep, link ýa-da orçasy ссылка diýe onuň biz paýlaşar. Güni aýlyma çykyp öz ýagşy arzularyny, duýgularyny Türkmenim kanalynyň üstü bilen paýlaşmak, öz tanış bilişlerine, söýgüli ýarlaryna ýetirmek isleýän watandaşlarymyza da mümkinçilik döredip, şonuň gutluglaryny degişli ýerlere, taraplara, adımlara ýetirmäge mümkinçilik dörederiz. Onu mehrimandy onlar 31-nji dekabrda 2021-nji ýylyň iň soňky gününde Türkiýe wagty bilen saat 10-da başlajak köni ýyly bilen hoşlaşyp täze ýylda hoş geldiň diýen gepleşigimizde Güni aýlymyza hemmäňizi gatnaşmaga çagyrýar. Ol wagtdan öňürtü täze ýyla girjek ýurtlardaky watandaşlarymyzyň täze 2022-nji ýylyny tüýsürekden gutlaýar. 22 sany aslında bir şowlu san, aslında şowlu sene. Şu şowlu seneň bütün Türkmen halkyna, Türkmenistanyň watandaşlaryna hakykatdanam düşümli bolmagyny, şolaň öz durmuşyndaky ähli arzularyny, ähli ýagşy arzularyny durmuşa geçiren ýylyna öwrülmegini şu 2022-nji ýylyň men tüýsürekden arzu edýän hemme zatdan öňürtü ähli illeşlerimde dünýäniň niýersinde ýaşaýan bolsa bolsun hemmesine oğlu bilen berkcan sağlyk, ruhu belentlik 2022-nji ýylda ýeňişli bir ýyl, ýagny Türkmenistan döwletini häzirki we geljekki diktatorlardan halat edip geljek nesillerimiziň hiç kili gaýgysy bolmaz ýaly bir eşiretli sistemada siýasatyň, medeniýetiň, sunutyň, jemgyýetçilik işleriniň alınıp barlayan bir görüllülük Türkmenistan döwletine eýe bolmak üçin hemme öňde barjylaryň bilelikde, agdybirlikde görüşmegini we şu 2022-nji ýylda agdybirlikde görüşüp öňkü soňky bolajak höwesli, höwesçiň arzu hyýallaky diktatorlary kökü bilen, daş döwri bilen ýok edip Türkmenistany eşiretli bir hakykatyň, halallygyň höküm sürýän ýurduny, bereketiň, boleliliginiň höküm sürýän ýurduny, agdybirligiň höküm sürýän ýurduny öwürmäge, goşmaga çagyrýan ähli öňde barjylary, ähli intelligensiýanyň wekillerini öňde barjylar
intelligensiýanyň wekilleri bileleşip agdy birlikde hereket etseler, halkam şolar bilen bile ýörer, halkam şolar bilen näme etmeli bolsa eder. Otda yanmalan bolsa yanar. Ýöne ilki bilen öňdewarjylar, intelligensiýanyň wekilleri öz aralaryna agdy birlikde bileleşip guramaçylykly görüşüp başlamasalar, şeýle guramaçylygy görüşü agdy birligi ýoly goýmasalar, halk köpçüligem, ýöneköý watandaşlaram çekiner, garaşar, durar bir tarapda. Şoň üçin ýeňişiň açary öňdewarjylaň, intelligensiýanyň wekilleriniň bilelikde, agdy birlikde guramaçylykly ýagdaýda diktatorlyklara garşy görüş alyp barmagy we geljek nesillerimiziň hiç ýyly güzoran gaýgysy bolmajak bir sistemada dolanyrlayan Türkmenistan döwletini, jemgyýetini döredip, şonu geljek nesillerimize sowgat etmek biziň elimizde öňdewarjylaň, intelligensiýanyň bileleşiginiň, agdy birliginiň guramaçylykly görüşiniň we şoňa halkyň anam bildirip bileleşip ýeňişe ýöremegine esas açar. Şoň üçin men şu 2022-nji ýylda Türkmenistanly öňdewarjylaň, intelligensiýanyň wekilleriniň ahirine, iň soňuna her hili öýkü kinäni, şahsy ambisiýalary, menmenligi, görüpligi, çyýyglygy hemme zady bir tarapa goýup, diňe halk üçin, hakykat üçin, halallyk üçin, insaniýet, adamzat üçin, adam hukuklary üçin, geljek nesillerimiziň awraýy, ar-namysy we eşretli durmuş üçin diýip bilelikde, agdy birlikde guramaçylykly syýasy görüşü başlap we gysga wagtda da şonu ýeňiş bilen tamamlap 2022-nji ýyla diňe bar. Häzirki watandaşlarymyza taryhy bir sowgat hödürlemegini arzu edýän diňe bar. Häzirki watandaşlarymyza däl, geljek nesillerimize de 2022-nji täze ýylda şeýle bir ullukan taryhy ähmiýetli bir sowgat bermegini men watandaşlarymyzdan haýyş edýän, dilek edýän, arzu edýän. Yetip gelýän täze ýylyňyz düşümli, gutly, ähli arzularyňyzyň hasyl bolan ýyly bolsun. Mehriban doganlar, edi dilleşler, gadyrdan tomaşaçylar. Türkmenim kanalyny şu adeçenni her hili görnüşde gollayan halkara gurumalaryň wekillerine biziň ýöneköý watandaşlarymyza biznes bilen meşgullanýan ýa dürli işler bilen meşgullanýan ýöne özünden goşant goşup, gollaw berip, kömek edip kanalymyzy her hili gollap duran himayetkarlarymyza, tesvirçilerimize, göni ýaýlymlarymyzy alyp barýan öňdewarjy tesvirçilerimize hemmesine çäksiz minnetdarlyk bildirip, olaňam täze ýylyny bereketli, döwletli ojaklaryna, maşgalalaryna şadyanlykda gutlamagyny, gutla bilmese de 22-nji ýylyň şeýle şadyanlyga, şeýle balta ýetmegine kömek etmegini arzu edýän. Onda 31-nji ýanwarda Türkiýe wagty bilen saat 10-na başlajak täze ýyl bayramçylygy göni ýaýlymyza çenli, hoş, sag bolun, köneýli gowja uğradyň, täze ýylym gowja garşalyň. Ýagşy niýet, ýarym döwlet. Täze ýyllar düşünli bolsun. Edi dilleşler, hoş, sag bolun.